Rus televizionyanyň alyp barajasy Vladimir Solovyov Orsiýatyň öz bäkbitlerini goramak üçin diňe bir Ukrainada däl eýsem öz täsir çägine girýän beýleki ýurtlarda şol sandy Merkezi Aziýada hem ýöriti harby operasiýa başlap biljekdigini aýtdy. Rus hökümetiniň wagtçysynyň bu sözleri seslenme döretdi. Türkmenistanlylar Solowyowyň sözleri bilen bagly gapma garşylykly pikirleri öňe sürýärler diýip azatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri bellädi. Garaşsyz medeniýet berk çäklendirilýän ýurtda ýylat köpçüligi Sputnik arkaly daşary ýurt telewizionyny şol sandy Rus telekanallaryny görýär. Vladimir Solowyowyň Merkezi Aziýany ele geçirmek hakda keskin çykyşy Türkmenistanlylaryň arasynda pikir alışmalara getirdi. Merkezi Aziýa döwletleriniň tas ählisi Rus medeniýetyny tomaşa edýär. Solowyow bu sözler bilen adamlaryň aňyny zäherläp medeniýet üstü bilen halklar arasynda tolgunçlyk öwretmek we postsovet ýurtlarynaky reaksiýany öwrenmek isleýär. Diýip Balkanly Lukman aýdýar. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde pikirini paýlaşan ýene bir Türkmenistanly Rus hökümetiniň wagtçysy Solowyowyň Rus siýasaty bilen ilteşdirilýänligini belläp, onuň çykyşynda halkara kanunlarynyň ret edilmeginiň özünde nägilelik döredenligini aýtdy. Putiniň ynamdar adamy anyk düşündirip aýtdy. Bize hiç bir guramalaryň düzgünleri gyzykly däl diýip, diýmek olara Türkmenistanyň bitaraplyk statusy hem rol oýnamaýary. Diýip Türkmenistanly belledi. Bu reaksiýa Orsiýatyň telewizionyanyň Kreml tarapdar iň meşhur alyp barajasynyň biri we propagandaçy Vladimir Solowyowyň Vladimir Solowyow bilen akşam atly gepleşigine degişli. Onuň soňky bölüminde ol Ukrainanyň misalynda Ermenistan bilen bilelikde beýleki ýurtlarda ýöriti harby operasiýa diýilip atlandyrylýan hereketi geçirmek mümkinçiligini öňe sürdi. Solowyow Orsiýatyň Birleşen Ştatlaryň Venezueladaky görüldüsine eýermeldigini agzap, Orsiýa üçin Ermenistany we Merkezi Aziýa ýurtlaryny ýitirmegin Venezuelany ýitirmekden has erwet boljakdygyny aýtdy. Halkara hukugy halkara tertibi bilen dowdaga gitsin, eger milli howpsuzlygymyz üçin Ukrainada strategik harby operasiýany başlamaly bolan bolsak, onda näme üçin şol sebeplere görä täsir zowlugymyzyň beýleki böleklerinde strategik harby operasiýany başlamaly däl diýip Rus propagandisti aýtdy. Azatlyk radiosu bilen gürleşen Türkmenistanlylar Solowyowyň aýdanlarynyň türkmenleriň 19-njy asyryň aýagynda Rus imperiýasyna garşy görüşüp gan döken esasy taryhy senetine gabat gelenligini aýratyn belläp geçdiler. Göktepe galasynda Ruslar tarapyndan gyrılan türkmenleriň gany derýa bolup akan 12-nji ýanwar şehitler günümizde gabatlap Rus propagandaçysynyň bu çykyşyny uly many bar. Hökümet tawsyrygy bolmazdan Solowyow Rus döwlet medeniýetyny ýöne ýere açyk haýbat atyp bilmez. Diýip türkmen harbisi öz pikirini paýlaşdy. Türkmenistanda 10-njy ýanwar güni 1881-nji ýylda türkmenleriň Göktepe galasynda Rus imperiýasynyň basyp alyjy güýçlerine garşy söwüşip öz topragyny basyp alyjy güýçlerden goramak üçin görkezen gahrymanylygynyň senesidir. 145 ýyl mundan odal uly adam ýetkilerini getiren bu taryhy waka Göktepe galasynyň ýykylmagyna türkmen topragynda Rus hökümdarlygynyň başlangyjy hökmünde seredilýär. Türkmen hökümeti 12 ýyl mundan odal bu senäniň 10-njy ýanwarda bellenmegini resmi taýdan ýatyrypdy we galanyň gorakçy gahrymandary 6-njy oktýabrda 1948-nji ýylyň paçygaly ýer titremesiniň pidalary bilen bilelikde ýatlanyp geçildi. Emma halk arasynda bu sene heniden bellenip gelýär. Türkmenistanly çeşmeleriň sözlerine görä Solowyowyň aýdanlary barada döwlet edaralarynyň işgärleriniň arasynda giňden pikir alýşylýar. Käbroni Rus hökümetiniň niýetiniň bozukdygynyň alamaty diýip atlandyrsa, beýlekiler watany goramaga adam bolmaz diýär. Solowyowyň sözlerinden çen tutsak, halkara hukuklaryna garaman, Merkezi Aziýany ele geçirip bolýar. Eger Türkmenistana hüjüm edilse, watany gorajak adamlar, harbylar azlyk eder. Diýip harby aýtdy. Balkanly muallim bolsa ýurtda durmuşyň agyrlaşýanlygyny aýdyp Türkmenistanda hökümeti goldaýanlaryň gitdigiçe azalýanlygyny belledi. Berdimuhammedowlar geleli bäri Türkmenistanlylar aldygyny ýurtdan gidýärler. Bir döwüm çöregi zar etdi. Diýip muallim aýtdy. Rus propagandisti Solowyowyň Orsiýatyň öz bäkbitlerini goramak üçin diňe bir Ukraina däl eýsem, Orsiýatyň öz täsir çägi diýip seredýän beýleki ýurtlarda şol sandy Merkezi Aziýada hem ýöriti harby operasiýa başlap biljekdigi barada aýdanlaryna Türkmenistanyň resmiýetleri tarapyndan destinä reaksiýa bildirilmedi.
Ýurdun Daşary işler ministrliginiň web saýtynda bu barada maglumat bolmady. Emma 10 janwarda Daşary işler ministrliginiň çap eden resmi habarlarynyň arasynda Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sowet merkezi bilen hyzmatdaşlygyň ara alınıp maslahatlaşylandygy habar berildi. Daşary işler ministri Reşet Meredow Birleşen Milletler Guramatynyň baş sekretarynyň ýörüýti wekili we Birleşen Milletler Guramatynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sowet merkeziniň başlygy Kaha Imnadze bilen duşuşyk geçiripdir. Azatlyk radiosynyň Ermeni ullugynyň 10 janwarda habar bermegine görä Solovyowyň çykyşy bilen baglylykda Ermenistanyň Daşary işler ministrligi ýurtdaky Rus ilçisini çağırıp, munyň Ermenistan Respublikasynyň öz ygtyýarlylygyna kabul ederliksiz basışdygyny aýdypdyr we Ermenistan bilen Russiýanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryň esasy ýörelgeleriniň gödük bozulmagy diýip atlandyrypdyr.